Eý, aýal dogan! Ol dyrnagyňy dagy ösdüräýme, palta ýana edip getderi. Erkek doganlar siz-de şeýle. Perişde siziň öňüňize getirjek bolsaňyz. Dyrnak ösen ýerine perişde hergiz girmez. Pygambaryň ýanyna gelmedi perişde. Sen ozam ony ony palta ýana edip onları reň-bireň etýäňiz däni muny. Näme etdiňiz goýa bu zatlar? Ýani şeýle ýirgendiňmi sen Hudaýyňdan, pygambaryňdan, sünnetden? Töwri kesip aýyryň o zatlary. Şonda Hazreti Jafer Sadyk fermaýyş etýär diýler indi. Bir adam bir ummat diýipdir. Şenbe güni dyrnagyny alsa, şoň içinde dertler aýrylar, şefa şoňa şamyl bolar diýipdir. Şenbe gün bir adam dyrnak alsa. Her kim ýekşenbe güni dyrnak alsa, baýlyk aýrylyp, garyplyk geler diýipdir ol öýe diýipdir. Pes ýekşenbe gün dyrnak alma. Duşenbe güni dyrnak alsa, alalyk aýrylyp, saglyk geler diýipdir. Sişenbe güni alsa dyrnagyny, saglyk aýrylyp, meriçilik geler diýipdir. Hatda şo gün hejamet etmeli adamlar. Bir moga Hudaý nekerde bir damara düşse şoň gany durmaz diýipdir. Indi muňda gürrüňini aýdyp ýörmäli. Indi agla işara kafi şu wagt. Emme bir adam dört çarşenbe güni alsa dyrnagyny, ýüreginde näme waswasasy çykyp, oň jaýyna rahmet, muhabbet jaýujym bolar diýipdir. Emme bir adam penşenbe güni dyrnagyny alsa, şol adamyň iýiji başy bar bolsa, iýiji, Oňa juzam diýen. Şo iýiji başy bar bolsa, şo penşenbe güni şu dyrnagyny alsa, şo iýiji başyň aýrylar diýipdir. Emma bir adam juma güni indi, şu günki gün juma gün namaz ýa-ki dyrnagyny alagasa, tamamy günäsini Hudaý tebarek we taala geçip, öz rahmetini şo günäleň jaýyna jaýuzyn eder diýipdir. Hudaý tebarek we taala hemmämize towfik eder.